Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdygy baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyran Watan habarlary gepleşmede başlaýar. Ýa-da ýurda harby hukuk goraýjy idaralarynyň maddi enjamyny biniýat döwri başlaşdyrylýar. Harby gullukçylar üçin döwri bap şertler dürdürilýär. Şolar wagtyň özüne büýdüdümlüň eskerleriniň hem serkerdeleriniň hünär derejesiniň ýokurlanylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Döwlet başçylygynda ýurdumyň ýaraly işleriniň ähli düzümleriniň gullukçylar üçin häzirki zamanyň ösen mümkinçilikleriniň dürdülmegi bilen baglanyşykly meseleleri üns merkezine saklaýar. Türkmenistanyň ýaraly işleriniň harby deňiz işleriniň harby birikmetine geçirilen hoşallyk masagy. Hormatly prezident bilen bu bölüme gelmegine bildirilýän hoşallygy öwrüli. Masata çıkış edenler yurdumyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlanan bu ýerde bolup deňiçi eskerler hemde serkerdeler bilen duşmagynyň taryhy ähmiýetli waka öwürlerini bellediler. Watanymyzyň howpsuzlygynyň kepillendirilmegi garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň gorunç siýasatly harby doktrinasyna alaýaklykda deňiz serkedeminiň ygtybarlygyny hemde ellegirmesizligini öpüşin etmek döwletimiziň alyp barýan siýasatynyň ören möhüm ugur bolup durýar. Şunun bilen baglykda watanymyzyň taryhyna garaşsyzlyk ýyllar içinde ilkinji gedek Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň maddi enjamynyň biniýady berkedildi. Şeýlede hoşallyk maslahatynyň dowamyna döwlet başçylygymyzyň tagalasy bilen ýurdumyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçlerine häzirki zamanyň ösen tehnologiýalarynyň hemde sanly ulgamyň işçiň ornaşdyrylýanyny belenildi. Bu wasa ýurdumyň deňiz şäherlerine gulluk edýän düzümleriň gulluklarynyň netijeli häsiýete eýe bolmagyna hemde harby deňiz güýçleriniň ähli düzümleriniň ýagdaýy baradaky maglumatlaryň toplanmagyna hemde seljerilmegine mümkinçilik berýär. Şeýlelikde deňiz şäherlerine alınıp barlaýan gullugyň häzirki zaman laýyk gelmegi üçin edilýär. Belensi ýaly berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne halkyň arkadagly zamanata çygarylan geçen ýyllar ýurdumyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçlerine gulluk edýän serkerdeler hemde deňiz eskerler beýtaraplyk hukuk ýagdaýynyň ýörelgelerine esaslanýan harby doktrinada kesetlenen güýçleri üstünlikli ýerine ýetirýärler. Olar watanymyzda gorumak boýunça öz borçlaryny ähli zatdan iler tutup, deňiz serketlerine ýurdumyň hemde halkymyzyň polat galkany, silmez dayanjy bolup gulluk edýärler, hemde şöhratly ýörelgelerini münasip dowam edýärler. Hoşallyk maslahatyna çykyş edenler döwre we gulluk, amatly ýaşaýyş hemde din jarş ugruna ähli zerur şertleriň döredilýäni üçin ýurdumyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başyna hoşallyk sözlerini aýtdylar. Hemde öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna ähli zerur tagallalaryny gaýgylmajakdyklaryny ananyrdylar. Şeýlede paýtagtymyzdaky jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine hormatly prezidentimiň gatnaşmagyna Balkan vilayetiniň şäherindäki Garabogoz köl aýlagynyň üstünden geçen täze awtomobil köpürsiniň guruluşyna badalyga berilmegi münasibetli Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň hemde mejlisiniň Demokratik Partiýanyň siýasy geňeşiniň Magtumulady Nahy ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň hemde bilim ministrliginiň bilelikde guramaklaryna berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne arka dagly serdarymyzyň gurmak döretmek ýoly agzybir halkymyzyň bagtyar geljeginiň aýdyň kepiller atlamasa duşu geçirli. Onu çykyş edenler tebiği baýlyklaryň ummasyz köp gorlaryny özüne jemleýän Garabogoz köl aýlagynyň üstünden guruljak bu täze köpri ata watanymyzda ulug logistika ulgamyny dünýä derejesine çykarar hemde öz boşly binagarlyk guruluşyna eýe bolar diýip bellediler. Şeýlede ol beýik üpek ýolunyň ähmiýetini, halklaryň özara dost we ony hyzmatdaşlyklaryny, ýurtlaryň arasyndaky sewda gatnaşyklaryny ýeni döwür mertebe ýokary göterer. Hemde tutuş dünýäde ulug ussasy mümkinçilikleri ikrar edilen Türkmenmaşy halkara deňiz portuna, şonuň ýaly Kenalyka şäherine gelip gowuşýan köp sany awtolog ferişdeleriniň hereketleriniň bökdünçiz ýoly goýulmagyna aýratyn uly ähmiýete eýe bolar. Hemem raýatlarymyzyň ýyllar çötüni iş bilen üpjün eder diýip uly buýsançlan belenildi. Maslahatda oňatnaşanlar ata-babalarymyzdan miras galan ýol çekme, köprü gurmak ýaly asylly ýörelgelere münasip dowam edýän arka dagly serdarymyzyň janynyň sag berent başynyň aman, il ýurt berkbetli dünýä ähmiýetli amala aşyrýan beýik işleriniň ulara başlyklara beslenmegini arzu etdiler. Ýurdumyň ähli önümçilik ulgamlaryna bolşaýaly ösüşiň täze belentligine göterilýän dokma pudugyny da ýylyň-ýylyna uly üstünlikleri gazanylýar. Watanymyzyň çar kunjyny ýokary tehnologiýaly kärhanalaryň ýygdyrly gurulyp ulanmagy berilmegi, hemem gaýtadan işleýän senat deskalarynyň köp görnüşli wekili boýunça iň ýokary ölümlere laýyk gelýän bäze şu köpli önümleri önürmekligiň dowamly ýoly goýulmagy dokma ulgamynyň işiniň has hem ilerlemegine ýardam berýär.
halkyň arka dagly zamanatyny uly üstünliklere beseýän şeýle kärhanalaryň biri. Däne etrawynyň Seyde şäheri paýta ýerji kärhanasy. Kärhana öňürýän ýokary hili önümler hemde üstünlikli zähmet netijeleri bilen sanyjy ýyllaryň içinde ordaş kärhanalaryň arasynda iň bar tanymal önümçilikleriň birine urly. Bu önümçilik desgasyna iş alyp barmak, zähmet çekmek önümçiligiň depkinini üpçün etmek şeýle-de diň almak üçin ähli mümkinçilikler göz öňünde tutulanlar. Önümçilikde ekologiýa howpsuzlygyny berja etmeň düzgünler hem ähli tarapdan ýola goýlanlar. Bu Döwrewap kärhanada ýurdumynyň dokma toplumlary we şol sanyna daşary ýurtly sargyçylar tarapyndan uluslegden peýdalanýan ýokary hili nak ýüplükler öňürlýär. Diyarymyzdaky ähli täze Döwrewap kärhanalarda bolşýar. Iň täze tehnologiýalar hemde innovasiýalar hasabanyp gurulan bu kärhanada önümçiligiň ähli tapgyrlary dolugyna kämil Döwrewap dokma enjamlaryň üstü bilen amal asyrlýar. Bu ýerde ýokary hili nak ýüplükler taýýarlamakda önümçilik bölümleriniň bir näçesi bar. Olarda Germaniýa, Italiýa, Şwitsariýa hemde Türkiýe ýaly ýurtlaryň öňdewaji kompaniýalarynyň ýokary önürjilikli innowasion dokma enjamlary oturdulanlar. Ählasly dokmaçylar daraýjy egirji işlenip çykarylan ýüplügi zerur derejede çygylanarjy hemde gaplaýjy ýaly enjamlara usfatlyk bilen erkedip, olaryň saat şeýlede bökdönşit işlemegini gazanyp gelýärler. Kärhanada önümçiligiň dowamlılıgy 3 çalçykda anyp barlýar. Seydi şäher paýta egerji kärhanasyna ýokary zähmet depkinini saklamak asly däbi borulyp, olar halkyň arka dagly zamanatynyň hem her bir günni ajaýyp zähmet görkezjiler bilen jemleýärler. Ýagny çekilýän agdyberlikli zähmet netijesinde kärhanada şu ýylyň 7 aýynyň içinde 33 milyon 569 min 305 manatlyk önüm taýýarlandy. Bu orta dokmaçylar tarapyndan bellenlen meýnamanyň manat hasabyna 104,13 göterim ýerine ýetirilenini görkezýär. Olam degişlikde geçen ýylyň netijeleri bilen deňeşdirilende ösüş tepkiniň 125,16 göterime barabar bolanyny aňladýar. Önümçilikde ýokary iş tepkini bilen birlikde önümleriň hil derejesi hem esasy üns merkezine saklanýar. Bu wagtda önümçiligiň ähli tapgyrlaryna gözüçilik edýän barlakhana bölümi hereket edýär. Barlakhana bölüminde de Şwitsariýanyň öňdewaji Döwrewap dörlük ýyl gözüçilik ölçek enjamlar oturdulanlar. Netijede bir ýerde öňürilen ýokary islegden peýdalanýan önümler ýurdumynyň içerki bazary bilen birlikde daşary ýurtlary da ýygydaly uradylýar. Geçen degişli döwrüň içinde de 34 milyon 209 min 100 manatlyk önüm ýerlenip, şoň 9 milyon 186 min 710 manatlygy daşary ýurtlara uradyldy. Kärhananyň ardy bir işgärleri zähmet depkinlerini gün saýy ýokarlanylmak bilen ýetip gelýän şany garaşdyrmanyň 30 ýyllyk toýunam münasip zähmet sowgatlary bilen garşy almagy maksat edinýärler. Döwrewap amatlyklara bolan bu häzirki zaman kärhanasyna ihlasly zähmet çekýän dokmaçylar ýurdumyzda zähmet çekmäge hemde bagtyar durmuşda ýaşamaga döredilen ajaýyp şertler hemde mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyza alkyş hem hoşalyk söz onadýarlar. Hormatly prezident bilen Türkmen telekeçlerine berýän kömekdir gollawyndan ruhlanyp zähmet çekýän ýurdumyzyň işöwer telekeçleri giňlerimde ýaýwanlanýan özgörtmer maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine işden goşuşmak bilen hususy ulgamda maksady ukunly hem netijeli işlere amal aşyrýarlar. Mars şäheriniň Günorta aýlaw ýolunyň uruna ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçler birleşmesiniň agzasy bolan Täjir ýolu hususy kärhanasynyň awtologlaryň ýağ süzgüçlerini önürýän önümçilik kärhanasyny da ýeňil we ýük awtologlaryna owy hojalyk hemde guruluşyk tehnikalaryna zerur bolan dürli görnüşli ýağ ýanyňyç howa we sowudyjy süzgüçlerini önürmek işleri talaba laýyk ýola goýulýar. Arka dagly serdarymyň ýurdumynyň telekeçilik ulgamyny ösdürmek barada diýen bimeşhur aradalar hemde telekeçilik işi bilen meşgullanýan adamlara döwlet tarapyndan berilýän ýeňilikler hemde döredilýän giň mümkinçilikler işewer telekeçileriň halkymyza zerur bolan önümleri önürmekdäki iş tepkinleriniň ýokarlanmagyna ul ýardam berýär. Husus ulgamyň önümçilik kuwwatynyň ýokarlanmagy netijesinde ýurdumyda daşary döwletlerden getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleriň meçhuri barkartýar. Marşegarnyň Günorta aýlaw ýolunyň uguruna ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçler birleşmesiniň agzasy bolan Täjir ýoly hususy kärhanasynyň durly görnüşli awtologlaryň ýağ ýanyňyç howa hemde sowudyjy süzgüçlerini önürýän önümçilik kärhanasyna da ýurdumynyň ulak hemde owy hojalyk puwdoklar üçin gerekli bolan ýağ süzgüçlerini önürmek işleri guramaşlykly anyp barlýar.
Hususy kärhananyň önümçilik pudagy kämil daşary tehnologiýaly enjamlary bilen üpjün edilip, bu ýerde ýokary kille haritlary öňürmek işler ýoly goýulýar. Kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýan enjamlarda ýerlik hünärmenleriň tagalasy bilen durly görnüşli süzgüçlerini ýasamakda zerre bolan demir böлекleriniň bir näçe görnüşleri taýýarlanýar. Kärhana süzgüçleri ýasamakda gerek bolan demir metal önümleri hemde beýleki çiğmal serişdeler bilen ýeterlik üpjün edilipdir. Demir metal böleklerini durly ölçegde kesmek, olardan şekiller ýasamak, keyfşirlemek ýaly çalışanly işler tejribeli hünärmenler tarapyndan ussatlyk bilen ýerine ýetirilýär. Önümçiliň enjamlar toplumy arkaly ýygnalyp, taýýar görnüşe getirilen durly ölçegli ýa hemde hawa süzgüçlerine renkler berilip, Türkmenistany önürli diýen belgiler goýulyp, olar ýürüte gaplar gaplanýar. Dünýäniň olaryna laýyk gelýän bu ýağ, ýanyç, hawa hemde sowadyjy süzgüçleri ýurdumyň ulaw, owy hojalyk hemde gurulşyk pudaklary üçin iň zerur we amatly haritlar hasaplanýar. Ýokary kille ýağ hemde hawa süzgüçleri ýeňil ýük hafta ulaglarynyň owy hojalyk we gurulşyk tehnikalarynyň ýağlaryny çalşmakda giňden ulanyp, olaryň saz we bökdünşet işlemegine gadanýar. Bu önümler owa hojalyk pudagyna değişli idara kärhanalaryň şeýlede hususy kärhanalaryň sargytlary esasyna taýýarlanýar. Häzirki wagtda bu önümçilik ulgamyny şular ýaly MBM harit nyşany ýokary kille süzgüçleriň her aýda 90 000 gola ýönerilýär. İşegur telekeçiler öz önürýän önümlerini hil gözegçiliginden geçirmek bilen olary ýurdumyň içerki bazarlaryna, hususy kärhananyň ýürüte dukanlaryna hemde ýağ çalşylýan ýokatlary uradýarlar. Hormatly prezidentimiň telekeçilere berýän kömekdir gollawlaryna ruhlanyp işleýän işegurlar öz önürýän ýokary hille haritlarynyň görnüşlerini geljekde de artdyrmagy maksat edinýärler. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň her bir iş gününi ýokary iş netijeleri bilen jenmeýän işegur telekeçiler hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada edýän aladalar üçin hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyza alkyş sözlerini edýärler. Hormatly prezident we ykdysadyýatyň döwlete degişde ulgamyny ösürmäge hemişe uly ünsürýär. Munyň özi aýratyny şowly zähmet ýeňişlerine gadanmagy mümkinçilikler edýär. Özler hakdaky alada jogap edip gaýratly zähmet çekýän telekeçilere ýurdumyň Daşoğuz welaýatyna da ykdysady ösüşlere sallamly goşant goşýarlar. Olary halkyň arkadagy zamanasy ýylyna täze zähmet ýeňişlerine tarap anamly barýarlar. Olaň arasynda durly görnüşli senagat önümlerini öňürýän kärhanalaryň bolmagy hasam goýanlarjydyr. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan welaýatyň Niýat Badynaky etrabyna ýerleşýän Ýunus Atawe hususy kärhanasy şolaň biridir. Hormatly prezidentimiň özleri baradaky aladalaryna kömek gollawyna jogap edip, iş tepkinlerini barha güýçlendirýän Daşoğuz welaýatynyň telekeçileri ak bazarlarymyzyň durly önümlerden dol bolmagy, ilatyň ösen isleginiň ygtybaly kanagatlandyrylmagy üçin ähli tagallalar edýärler. Halkyň arkadaky zamanasy ýylyna welaýatyň telekeçileri durly görnüşli önümleriň mukdarynyň artdyrylmagyna aýratyn ünsürýärler. Bu gorda Daşoğuz welaýatynyň Niýat Badynaky etrabyna ýerleşýän Ýunus Atawe hususy kärhanasy özüniň nusgalyk işlerinden tapatlanýar. Kärhanada işleýän hünärine ökde telekeçileriň öňürýän durly görnüşli önümleri ila tarapyndan ýokary istegi bilen alınýar. Bagtyarlyk döwrümizin her bir öýüniň bezegine urulan mebelleri öňürýän hususy kärhanada zähmet çekýän hünärmenleriň agla we bölegi ýaşlardan ibarat bolup durýar. Kärhanada dünýäniň olaryna laýyk gelýän enjamlar oturdulyp, ýürüte kompýuteriň üstü bilen mebelleriň durly görnüşleri taýýarlanýar. Olaryň arasynda penjereler, gapylar, mebel önümleri bar. Bu hususy kärhananyň telekeçileriniň iş gadanlary barha batyl dekpinlere eýe bolýar. Olaryň gözlegli işleriniň netijesinde mebelleriň, aýna gapylaryň täze döwrebap görnüşleriniň öňürilip başlanmagy, ähli önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagy bellenmäge münasipdir. Hünärli gollaryň gudraty bilen ýasalýan penjereler, gapylar, mebel önümleri welaýatyň ähli künjeklerine ulysydan peýdalanýan önümlerdir. Satyn alynan mebel önümleriniň aljynyň öýüne eltirip berilmegi, bu ýere gelýän müşterileriň barha köpelmegine şert öredýär. Bu esa hususy kärhananyň zähmetseýär hünärmenleriniň täze belentlikleri tarap anamly barýanyklaryny aňladýar.
Kärhananyň zähmetseýär işçiler hemde hünärmenleri Türkmenistanyň senägatçylar we telekeçiler partiýasynyň agdasy bolup, olar hormatly prezidenti bilen ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmekde berýän gollawlaryndan ruhlanyp gaýratly zähmet çekerler. Birleşen tagalla betewi maksat bolsa hemişe üstünlük getirýär. Bu olsa halkyň arkadagly zamanasy ýylyna hususy kärhananyň zähmetseýär hünärmenleriň münasip zähmet sowgatlaryny taýýarlaýanlyklaryny habar berýär. Döredilýän ähli şertler üçin kärhananyň hünärmenleri hormatly prezidenti bilen arkadagly serdarymyza alkyş tölüň aýdýarlar. Insan sağlygyny ýurt baýlygyna deňeýän hormatly prezident bilen taýsy tagalasy bilen güneşli diýarymyzyň saglyk ulgamy ýokary derejede ösýe özgörýär. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne adam hemem oň saglyk hakdaky arada döwlet siýasatynyň baş uğurlarynyň birini urly. Soňky ýyllarda güneşli diýarymyzda dünýä ürüňlerine raýatlykda bina edilen şerekeme durky bütünlüği täzelenip, häzirki zamanyň ösene saglyk ulgamynyň iň kämil enjamlary bilen üçedilen şifahanalaryna raýatlara döwrewap saglyk hyzmatlary ýol goýuldy. Ýurdumyzda şeýle şifahanalaryň biri Ahal welaýatynyň Beherden etrafynda Köpet dagyň etegine ýerleşýän meşhur Arçman şifahanasy. Ýurdumyň ähli ýerlerine bolşaly Ahal welaýatynyň çäginde gurulyp ulanylmaga berilen şeýlede durky bütünlüği täzelenen şifahanalary, olarda raýatlara gurulýan ýokary hille saglyk hyzmatlary, el günümizden kalbyny ata watanymyza, gahrman arkadamyza şeýlede hormatly prezidentimize hemde batyar zamanamyza hormatlaryny we söýgülerini has belende götürýär. Welaýatyň Beherden etrafyna ýerleşýän il içinde giňden meşhur Arçman şifahanasyny da ýurdumyň çar künjünden gelip saglygyny bejerdiýän, dikeldiýän hemde dynjalýan adamyň sany halkyň arkadaly zamanasy ýylynda da barha köpelýär. Häzirki wagtda zähmet ruhsadyna çykýan ileşmemiň şeýle daşary ýurtlardan gelýän mehmanlaryň döwrewap dynjalyp, öz saglyklaryny bejertmekler üçin dolu mümkinçilikler döredilip, döwlet başlarymyň tagalasy bilen soňky ýyllarda bu şifahananyň keşfi hasam tanalmaz derejede özgürdi. Mehriban arkadamyzyň hut özüniň ak pata bermek bilen bu ýerde kaşaň 420 orunlyk melhem suwlary bilen bejeriş merkezi açylyp, häzirki wagtda adamlara döwrewap hyzmat edýär. Arçman şifahanasynyň täze binasy anyklaýyş, bejeriş we suw bilen bejeriş bölümlerinden ibaratdyr. Arçman şifahanasyny esasan iýmit siňdiriş ýollary, deri keselleri we nerw ulgamlarynyň bozulmalary bejerilýär. Şifahananyň jany şifaly suwy himiki düzüm boýunça kukurtly, klorly, gidrokarbonatly, natrili, kalsium magnili suwlar toporuny diýişidir. Bu ýerde wanna kabul edilen suwuň düzümindäki kukurtly vodorod we beýleki mikroelementler bedeni bütünlüği özgörüş döretmek bilen dokumalaryň işçiligini ýokurlandyrýar, gan aýlanşy gadylaşdyrýar. Bu ýerde zähmet çekýän lukmalaryň de saglyklaryny dekeltmäge gelýän raýatlarymyzyň ýurdumyzda saglyk ulgamyny dünýä derejesinde ösürmek babata edýän biýmeçör aladalar üçin arkadaly serdarymyza alkyşlaryny we hoşallyklaryny aýdýarlar. Şu günler ýurdumyzyň söwda nukatlaryny 2022-2023 okuw ýylynyň başlanmana taýýarlanan şäherlerine gurulan mektep bazarynyň işi barha gyzgalygyny häsiýete ebolýar. Mektep bazarlaryna okuwçylara niýetlenen egneşikleri, dürli esbaplardyr. Gerekli serişleriň ören köp görnüşleri hödürlenýär. Geljeki birinji sinflaryň we ähli okuwçylaryň enatalary üçin esasy döwri ýetip geldi. Şu günler Tomsyň ahyrky aýy täze okuw ýylynyň ýetip gelýänini aňlatmak bilen ýurdumyň şäherlerine we obalaryna köp sanly mektep bazarlary, köp adamly ýerleri urulýar. Hut şol ýerlere enatalary çağlaryna mektep egneşiklerini, okuw esaplaryny alyp bermek üçin her gün gelýärler. Gurulan däp bolan söwda nukatlarynyň tekçelerine haritlyň we okuw esaplarynyň giň görnüşleri çykarylypdyr. Bu ýerde aljalar we satyjylar üçin ýokary derejeli mümkinçilikler öpçün edilip, munyň özi ýylatyň ösün islegini kanagatlandyrmakda we gurulýan söwdanyň medeniýetini ýokarlandyrmakda aýratyn ähmiýetlidir. Mektep bazarlaryny ýurdumyň mektep okuwçylary üçin önerilen önümden köpüsiniň yerli önümçilik toplumlaryna taýýarlananyny bellemek gerek. Munyň özi döwlet başlarymyzyň taýşyryna laýyklykda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümçiligiň ösürilýäniniň aýdyň beýanydyr. Häzirki döwürde ýurdumyzyň
körpe nesilleriniň sazlaşykly ösüşi hemde olan hemme taraplaryna bilim terbiýe almaklary bilen baglanyşykly meseleň oňyn çözgüdüne möhüm ähmiýet berilýär. Şunda mekdep okuwçylarynyň we talip ýaşlaryň üpçünçülük meseleleri esasy orny durýar. Munyň öňünde ýurdumyzda ýaşlaryň dünýä ilmine çoňur aralashmaklary we häzirki zamanyň ösün talaplaryna laýyklykda bilim almaklary orny döwlet tarapyndan ýygydarly alad edilýänini görkezýär. Ýaşlaryň bilime bolan höwesini artdyrýar hemde olary hemme taraplaryna bilim almagy ruhlandyrýar. Bu bolsa arkadaly serdarymyzyň ösüp gelýän ýaş nesilleň hemme taraplaryna bilim almaklary orny edýän tagallasynyň oňy netije berýäniniň nowatdaky beýanydyr. Şunyň bilen baglanykda mekdep bazarlaryny guraýjylyň we satajylyň mekdep okuwçylarynyň ösün isleglerini kanagatlandyrmak orny edýän bilelikdäki tagallary ruhwaşlyklara besenýär. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiz arkadaly serdarymyň başçylygyny ýurdumyzyň bilim ulgamyny ösürmek boýunça ägurt uly işler alınıp barylýar. Dördülýän mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanýan talip ýaşary halkara bäýteşiklerine işen gatnaşyp ýokary netijeler gazanýarlar. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň alan bilim ulgamyna mylaşyrýan düýpli özgertmeleri özüniň oňy netijesini berýär. Bu aýdylanlara ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerini, şeýle-de döwlet derejesine geçirilýän ders bäýteşiklerini, halkara derejesine geçirilýän olimpiadalarda türkmen talipleriniň görkezýän ýokary netijelerini aýdym göz ýetirmek bolýar. Türkmen talipleri her ýyly döwlet derejesine şeýle-de halkara derejesine geçirilýän ders bäýteşikleriniň ençemesine gatnaşyp, baýrakly ornlara münasip bolýarlar. Taliplerimiz Beýik Britaniýanyň hemme Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paçalygynyň London Uniwersitetining kollejining Bolgariýadaky Amerikan Uniwersiteti bilen bilelik dogran wiza aragatnaşy arkaly Bolgariýa Respublikasynyň Blagoevgrad şäherine geçirilen 29-njy halkara matematika bäýteşigine gatnaşyp, uly üstünlük gazandylar. Beýik halkara ders olimpiadasyna Mawlud Muradyn naky Türkmen Döwlet Uniwersitetining, Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutynyň, Halkara Insan Perweri Ilmlary we Ösüş Uniwersitetining, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň, Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň talipleriniň 29-sy gatnaşyp, olardan 14-si dörli derejedäki medallara, ýagny 4 altyn, 5 kümüş, 5 bürünç medally, şeýle-de höweslendiriji baýraklaryň 12-sini hemde sertifikatlaryň 3-süne münasip bolýar. Bu ders olimpiadasyna dünýäniň köp sanly ýurtlarynyň 40-syndan 100-den gorak ýokary okuw mekdepleriniň toparlaryny wekilçiligiden 700 ogry talip gatnaşdy. Halkara ders bäýteşigine üstünlük gazanan talipler, hormatly prezidentimiň özleri üçin edýän aradalary, ýaşamyzyň dünýä derejesinde zekin başarnyklaryny açyp görkezmekleri wagtda döredýän giň mümkinçilikleri üçin hoşallyklaryny beýan edýärler. Türkmenistanyň döwlet haryçygymal birja sewdalaryny ISO 9001-2010 standardynyň talaplaryna laýyklykda geçirýäni bardy. 2019-njy ýylyň awgust aýynda birinji gedek sertifikatlaşdyryldy. Birjada ISO 9001-2010 halkara ürünleriniň esasyny hil management ulgamy boýunça SGS kompaniýasynyň Türkmenistanyň wekilhanaly tarapyndan ISO 9001-2010 standardynyň möhleti gaýtadan 3 ýyla çenlik uzaldyryldy. Türkmenistanyň döwlet haryçygymal birjasynyň merkezi idarasyna ISO 9001-2010 standardynyň sertifikatynyň goşulyş davrasy geçirildi. Garaşda da baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň ösüşiniň täze taryhy döwründe geljeki nesillemeden awadan we bagtyar durmuşda ýaşamak üçin arkadaly serdarymyzyň ýygdarly taýlasy bilen giň meşhurly işler durmuşa geçirilýär. Şu wagtda häzirki dowam edýän Thomas Mewsumyny çağılan münasip derejede dyn jalmak üçin döredilýän şertleň esasynda ýaş türkmenistanlar hemme taraplaryny üns arada bilen gurşulyp alýar. Munyň aýdyň misalyny mektep okuwçylarynyň dowam edýän Thomasky dyn jalmak Mewsumyny gurulýan çärelerden hem görmek bolýar. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiň alyp barýan ilgün bäxtwetli işleriniň netijesinde halkymyzyň bagtyar geljeginiň ýaş nesilleri bilen baglykda mundan meýlekde üstünliklere beslenmek urduny giň gerimli işlere ulun serliýär. Şu wagtda häzirki dowam edýän Thomas Mewsumyny mektep okuwçylarynyň münasip dyn jalmagy bilen baglanyşly göz önüne tutulan çäreler öz oňy netijelerini berýär.
Gahrman arkadamynyň döredip beren hemme mümkinçilikler hemde arkadagly serdarymynyň dowam edýän rowaç ýollary esasynda häzirki wagtda ýaş türkmenstanlar bagtyarlyň midemet gorşawyndan ruhlanyp hemde döredilýän ähli ajaýyp mümkinçiliklerden peýdalanyp mehriban watanymyza uly buýsan hemde gowunç duýgulary bilen eşdiretli zamanamynyň höýürini görýärler. Munuň üçin mata garasat baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hemme mümkinçilikler döredildi. Ýurdumynyň çağalar tagaldyş diýinjaş merkezlerine hemde awada milli syýahatçylyk zowlagynaky ajaýyp künjeklerine häzirki diýinjaş mögsümine mektep okuwçylary salyklany berkidip münasip diýinjalýarlar. Sapaly gökdere jülgesinde hemde awada milli syýahatçylyk zowlagynda diýinjalýan çağalaryň hemde mektep okuwçylarynyň wagtlaryny sapaly geçmekler üçin ýürütedilen meýnama laýyklykda dörli şäherler guralýar. Bilim, sport we ýaşar syýasaty, medeniýet, saglyk goruş we derman senagaty ministrlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň guramaklarına geçirilýän dörli şäherler olar 60-ýarlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrýar. Awada milli syýahatçylyk zowlagynaky daýanç tagaldyş we diýinjaş merkezine diýinjalýan çağalaryň arasynda Türkmenistanyň kärdeşe kılıçlaryny milli merkeziniň hemde Zenanlar guramasynyň merkezi geňeşiniň guramaklaryna dörli şäherler geçirilip olary ýokary hukynetlik mahsus boldy. Şeýle şäherler ýaşlar guramasynyň Aşgabat, Köpetdäg, Berkaralyk, Bagtyýarlyk, Bizmeni Trap geňeşleriniň, Demokratik partiýanyň Bagtyýarlyk hemde Bizmeni Trap komitetleriniň guramaklaryna geçirilip olary Bagtyýar çağalar işçän gatnaşdylar. Geçirilen şäherler 10-60-larda uly gyzyklanma döretdi. Netqa senagaty toplumynyň işgärleriniň kärdeşi arkalaşanyň geňeşiniň guramagyna Türkmengar döwlet kansiýarynyň gökderedäki çağalar tagaldyş diýinjaş merkezlerine tomatga diýinjaş mögsüminiň nowatdaky tapgyryna diýinjalýan çağalaryň arasynda sağlam durmuş ýörelge netlemede görelli atly çäre geçirilip ol ýokary ruhunetlige betlenni. Bazara manfaatanaky döwlet çağalar kitapxanasynyň guramagyna gökderedäki çağalar tagaldyş we diýinjaş merkezine dörüjilik duşa geçirilip oňa bagtyar çağalar işçän gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiň belleşi ýaly halkymyň saglygyny potolanyrmak beden taýdan berkemde ruhy taýdan baý rewşen geljegimiz bolan ýaşlary kemale getirmek ata watanymyzyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Çağalaryň münasip bilim hemde terbiýe almaklary, sport, aýdymsaz, edebi çeper dörüjilik bilen meşgullanmaklary, öz okypdyr başlanmaklaryny ösdürmekler üçin ýurdumyzda ähli şertler döredilýär. Döwletimiz mektep okuwçylarynyň tomatga diýinjaş mögsümini şadyan hemde peýdaly geçirmekler üçin ýygydyl alad edýär. Ähli wagtda ýurdumynyň ähli çağalar tagaldyş merkezlerine tomatga mögsümi dowam edýär. Gökderedäki hemde vilayet merkezlerine tagaldyş merkezleri diýinjalmaga gelýän çağalary ruhunetlik bilen kabul edýär. Mektep okuwçylarynyň dowam edýän tomatga diýinjaş döwrüne olaryň münasip derejede diýinjalmak hemde wagtlaryny peýdaly geçirmekleri şolar wagtyň özünde de tebigy hemde milli gymmatlyklara gowunç we buýsanç duýgularyny has artyrmak maksady bilen meýilleşdirilýän şäherleriň olarda uly täsir galdyrmagy uğruna terbiýeçiler tarapyndan hemme zerur işler anyp barlýar. Bu orta ýurdumynyň dörli künjeklerini tomatga diýinjaş mögsümini döwrewap diýinjaş hemde tagaldyş merkezlerine şadyan geçirýän çağalaryň watanmyza bolan buýsançyny we gowunçyny has artyrýar. Munuň üçin olar arkadagy serdarymyza tüý sürekden sag bolsun aýtmak bilen şeýre eşreti zamany üçin pek kalplaryndan hoşalyk bildirýärler. Hormatly alanlar, Nursoy ýurdumyň raýatyna we paýtagtyna Aşgabatda 11 awgustda saat 20-den 12 awgustda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanşyryň. Balkın vilayatyna az bulutly howa baryp demrady kunnordan telde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwser. Howa ýeňetine 23-28 gradus maýl. Gündüzine 33-38 gradus ysy. Kenariýaky etraplaryna 30-35 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna az bulutly howa baryp kunnordan telde sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwser. Howa ýeňetine 20-25 gradus maýl. Gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna açyk howa baryp demrady kunnordan telde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwser. Howa ýeňetine 19-24 gradus maýl. Gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Liverpool vilayatyna açyk howa baryp demrady kunnordan telde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwser.
Howa ijetine 20-25 gradus maýly. Günnüzine 34-39 gradus ıssy bolar. Daşy vilayatyna az bulutly hawa temperatury kunnordan tildigi sekundda 9-14 metre ýetýän şemaly uçar. Howa ijetine 19-24 gradus, günnüzine 31-36 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa kunnordan tildigi sekundda 8-11 metre ýetýän şemaly uçar. Howa ijetine 22-24 gradus, günnüzine 34-36 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 12-sine magnetik hadisasyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Edil watandaşlara tömüs pasyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna raýatlyqda geýilmegi, günüň ýetiş şöhretinden goranmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertibi günlerini berjay etmegide maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bulary berjay etseňiz, ýylyň islenek pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun watan habarlary peşinde jemleýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşleň özünde bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam çyndyr. Hoşsa bolan edilýär.